145 yıllap devam etip gelen rejim. Qarasızlık olduk deydik. 1991 yılda. Yöne hiç il ütken zat yok. Biz hakikat qarasızlık değil. Şu 145 yıllap devam etip gelen rejimde halkın hakkı, hukuku var mıdır? Çağlarımızın hakkı, hukuku var mıdır? Ya da mertebemiz var mıdır? Hürmetimiz var mıdır? İşle partayı yöne muğut bir kulduk biz. Öz yurdumuzda biz ikinci dereceli adamdık. Sonunda geldi birem qarasızlık olduk deyip halkın gözüne çöp atıp hakikat qarasızlığın bolmadık. Kağız yüzünde bizi hələm ors ullanıp otuyor. Parta yığıyız. Partan nem için ektiriyor? Dine partan içinde oralaşık gezmeli. O yerden kazanan pulun üstündeki yırtan köynüğün değmez. Şoň için men bir pikir aytyp geçek. Mecburi galan halkın özünü goramak hukuky. Hormatly yurtdaşlar. Bugün men ören möhüm sorag barada pikir alşmak istedim. Bir halk haçan özünü goramak hakynda oýanyp başlar. Jogaby ören ýöneköy. Haçan da adam özünü hopsuz duymasa, haçan da adalet tapmasa, haçan da sesi dinlenmese, haçan da öz hukukuny gorap bilmeýändigini bilende. Her bir insan dünýä inen günden başlar mertebe, azatlygy we hopsuzlygy bolan hukuky eýedir. Bu hukuklary hiç kim sowgat berenok. Olar adamın tebigi hukuklarıdır. Emma bu halk uzak yıllap gorku bilen ýaşamaga mecbur bolan bolsa, kim-kimden başga bir hop döreýär. Adamlar dine azatlygyny däl, eýsem öz sesiniň gymmatyny hem ýitirýär. Menden hiç zat bolmaz. Men hiç zat etip bilmerin. Men hiç bir zada yaramaryn. Men bilimim ýok, bejerikli däl. Diýen pikire gelýär. Hut şu pikir islendik jemgyýet üçin iň uly hoplaryň biridir. Şonuň üçin özüňi goramak diňe fiziki manyda goramak däl. Özüň goramak hakikaty gözlemekdir. Özüň goramak öz mertebeňe hormat goýmakdyr. Özüň goramak diliňi, medeniýetini, hukugyny we çağalaryň geljegini goramakdyr. Şeýle hem özüň goramak bir-biriňe goldaw bermekdir. Sebäbi agzybir jemgyýet öz hukuklaryny goramakda has güýçli bolýar. Ýöne bu ýerde bir zady aýratyn bellemek isleýän. Öz hukuklaryny goramak bilen ýigrenji ýaýratmagyň arasynda uly tapawut bar. Güýçli jemgyýet gahar bilen däl, akyl, bilim, agzybirlik we adamkärçilik bilen gurulýar. Men her bir ýurtdaşa şu soragy bereyim. Biz öz hukuklarymyzy bilýäsmi? Biz çağalarymyza azat pikirlenmegi, jogapkärçilik we adam mertebesine hormat goýmagy öwretýäsmi? Biz diňe şikaýet edýäsmi? Ýa-da özümizden başlap jemgyýet üçin peýdaly ädimleri ätdikmi? Tarih bize bir zata öwretýär. Halkın iň uly güýji gorku däl, baýlyk däl, oýunun aňydyr.
An oyananda adam öz hukuklarını düşünüyor. Hukuklarını düşünen adam olsa cevapkarçılığını hem biliyor. Şunun için geleceğimizi kurmak istesek, ilk bilen öz an düşüncemizi kurmalı. Sebebi hakiki özgörüş yarak bilen değil, an bilen başlanıyor. Hakiki güç zorlukta değil, ağzıverlikte ve hakikate ıgrarlıkta yatır. Sağ olun.